Assalamu alaykum, hormatly ildeşler. Gowmusyňyz? Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Adatça bolşaly bugün hemmen siziň bilen ören gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşarym. Şu günkü mowzuga geçmezden şeýle gyzykly videolaryň dowamynyň gelmegi üçin kanala agza bolun, like goýun we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Gelin onu başlaýyn. Bugün men size durmuşda giňlen ýaran bir mowzuk bolan bir zadyň anygyny ýetmezden we dolu wakany bilmezden öňünden baha bermek ýa-da ýazarmak diýen bir mowzuk hakynda gyzykly maglumat aýdyp bererin. Bu durmuşda biziň ählimizde diýen ýaly şeýle ýagdaý bilen göni ýa-da gytaklaýan şekilde garşylaşdyk. Gynansak da käbagt adamlar bir-biriniň daşky görnüşine, egine eşigine, ýaşyna, madda ýa-da maşgala ýagdaýyna seredip, günüden güni hiç sadyň anygyna ýetmän baha berýärler. Ýa-da has beteri ýazgarýarlar. Biziň dolu wakany bilmän birine baha bermegimiz şol adamyň şol ýagdaýyny has beterleşdirip bilýär ýa-da duýgularyny agyrdyp bilýär. Hemde stereotipleriň döremegine kömek edip bilýär. Hemde şol adamyň bizden uzaklaşmagyna ýardam edýär. Gelin men size şu ýerde şu mowzuk bilen bagly bolan bir gyzykly wakany aýdyp bereýin. Şu wagtky ýaşlar diýjekler, ýöne Sowet Soýuzy döwrüni bilýän adamlar Yuri Nikulinin kimdigini gowtanaýanlar. Yuri Nikulin Sowet Soýuzy döwrüniň iň tanymal aktyorlarynyň biridir. Ol Kafkaska Plenitsa, Operatsiýa Y we bir näçe beýleki gyzykly komediýalarda baş roly ýerine ýetiren aktyorlaryň biridir. Bu waka hem şonuň başyndan geçen bir wakadyr. Yuri Nikulin bir gün ýerden işe gidip barýaka, sirkde işläpdir we sirka ýakyn ýerde ýaşaýanlygy üçin ýörep gidýän eken. Näha şol şeýdip işe gidip barýaka birden ýanky svetoforyň ýanyna gelip garaşyp duranna şol ýoldaky ýoluň üstüne goýulan zebrany geçip barýan bir aýal maşgala bilen çagany maşyn kakýar. Şol maşyn gaty uly tizlikde gelýänligi üçin aýal maşgalany kakýa bilen çaga zyňlyp gidýär gapdaly, ýöne aýal maşgala şol duran ýerinde janyny berýär. Şeýle aýylganç waka şaýat bolan Yuri Nikulin desine egnindäki kostyumyny çykaryp, ýanky aýal maşgalanyň bedenini örtýär. We ol wagtlar mobilni telefonlaryň bolmanlygy üçin ýanyndan geçip barýan adamlardan gidip awtomat telefonlardan ýa-ni tiz kömege jaň etmegini haýyş edýär we bir 10-15 minitiň içinde tiz kömek, milisiýa hemmesi gelýär. Soň her kim ýa-ni ölüýüniň daşyna seredip duran wagtynda birden Yuri Nikulin şol ýa-ni aýalyň çagasyna görýär, ýa-ni kiçik oglanjak, bir 10 ýaşlaryndaky oglanjak bir çetde ýeköde otyr. Ýöne Hudaýyň gudraty bilen ýa-ni çaganyň ejesi aradan çyksa da özüne hiç hili şikes etmändir. Ve muny gören Yuri Nikulin birden ýanky çaganyň ýanyna barýar we boýnundaky gyzyl galstygyny çykaryp ýanky çaga sowgat berýär. Soň muny tiz kömek bilen bile eneleriniň öýüne uğratýar we soň iş ýerine gidýär. Ol gün Nikuliniň iş ýerinde Ýaponiýadan gelen ýüriti delegasiýa bilen duşşugy bar eken. Şol sebäple de Yuri Nikulin özüniň ýüriti şeýle dawaralar üçin giyilýän kostyumyny giyip, egineşiklerini giyinip ýola çykan eken. Ýöne şeýle wakalardan soň ol diňe ýeňi çyzgylan ak köýnekli Ýapon delegasiýasynyň öňüne 2 saat giç galyp barypdyr. Öňünden bäri şonuň Nikuliniň giç galanlygy sebäpli gahar edip duran Ýapon delegasiýasy Nikuliniň beýle eşikde gelmegini özlerine kemsidici kabul edip hiç zat diýmän çykyp gidipdirler. Ýöne bu wakalardan 5 ýyl geçenden soň şol Ýaponiýanyň delegasiýasynyň başlygy Kobayashi bu bolan zatlary öwrenipdir, bu bolan zatlardan habar tapypdyr we soňra Nikulini Tokyo çağırypdyrlar, Ýaponiýanyň paýtagty Tokyo şäherine we Nikulin Tokyo baran wagtynda ýanky şol Ito Kobayashi'niň bütün işgärleri hemde özü ak köýnekli ýeňleri çyzgylan eşikli garşy alypdyrlar we öňünde baş egipdirler. We özleriniň şeýle ýalňyşlyk goýberendiklerini, soňundan Nikuliniň başyndan geçen zatlary soňundan bilendiklerini, habar tapandyklaryny aýdypdyrlar.
we Nikulin hem olara özünün hiç tadı katı görmeyendigini ve beýle zatlaryň bolup biljekdigini aýdypdyr. Anha dostlar, şu wakadan görüşüňiz ýaly bir zadyň anygyna ýetmän öňünden ýazarmak gowzat däl. Eýsem beýle gylykdan nähili gutulup bilersiz, ýani nähili beýle gylykdan dynyp bilersiz. İlki bilen etmeli zadymyň birisi hem her wagt bir adamyň ýagdaýyny ýazgyrmakdan öň şol zat hakynda, şol adam hakynda dogry maglumat barmy ýokmy diýip özümize soramagymyz gerek. Ýa-da bolmasa aslynda hiç kim ýazarmagyň geregi ýok. Ýöne eger şeýle bir başga birine akwalyny gyzyklanýan adam bolsaňyz birinji bilen özüňize soraň. Men şol pikir edýän adam hakynda dogry maglumat bilýänmi ýa-da mende şol dogry maglumat barmy? Eger maglumat ýok bolsa, onda diýmek näme esaslanyp bu adama şeýle baha berýär ýa-da ýazgarýar diýmek gerek. İkincisi hem özüňizi şol adamyň ýerine goýup görmek gerek. Eýsem, men şonuň ýerine bolan bolsam näme derdim diýip. Sebäbi her hili adayda her adamyň özüne personalityne ýani şahsiýetine göre alyp barşy bardyr. Şonuň üçin belki siz onuň ýagdaýynda bolan bolsaňyz, siz belki de ondan hem has beter görnüşde bolup bilerdiňiz. Eýsem şeýle dälmi? Eger bir adamyň daşky görnüşi ýa-da ýagdaýy size has bir ýynjylyk edýän bolsa, iň gowsy şol adam bilen gürleşiň, näme üçin şeýle bolýandygyny öğrenin ýa-da edip biljek kömegiňiz bar bolsa kömegiňizi hödürläň we şoňa meýdaşlatlar. Gowsy hiç kim ýazgarmazlyk. Ýazgarsaňyzam anygyna ýetip soň ýazgaryň. Bolýa eýdi adamlar inha şuýda şu videony jemleýärin. Eger şu video siziň göwnüňizden turan bolsa, kanala agza boluň, like goýuň, tesbir edin we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.